Gepleýär Azatlyk Radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepitaliň jemi bilen men ýogşan anawra. Bu hepde azatlygyň esas temalary şol sanyna saýdymyzda iň köp okolanlar dollaryň gara bazarynyň nurkynyň Türkmenistanyny ýene bir gezek rekord derejesine ýetmegi. Türkmenistanyň Türkiýe göýerilmedik we aeroportda gan basyşy ýokarlanyp aradan çykan denan barada boldy. Daha soňky Lewaby basan dugul ap tupan barada kabarmaz videomyz hem köp okolanlaryň we köp görülenleriň bäşligine girdi. Daha soňky okuwçylar ogurlukda tutuldy. Bir kanun tek soyuncaklar konfiskasiya edildi. Aşgabatyň aeroportunda denanlar halkary reýslerinden düşürilýär atly habarlarymyz hem köp okoldy. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny Istanbul, ýaşaýyş urusady problemalar türkmen migrantlaryny günwatara bozgunlyga öňükdirýär diýen atlan çap edilen söhbetdeşlik çekýär. Elbetde dollar nurkynyň ýene bir gezek rekord derejesine çykmagy, Türkmenistanly bir aýalyň gyzyl gaçakçylygyna aýplanyp Delhi'niň aeroportunda saklanmagy barada gepleşiklerimiz hem köp dinlendi. Vilayetlerden Aşgabada işlemäge baranlaryň soraga çekilip ýygyny berilýäni barada gepleşigimiz hem şu hepde köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny ýempost ökülýär diýen atlan çap eden foto tergimiz çekýär. Daha soňky dugully apy tupan guruşa barly. Aşgabat ýene de ýagna taýýar bolmady atly video reportajlarymyz. Mekteplerde soňky jan kakylly diýen atlan çap eden videomyz hem köp tomoş edilenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp burun edilen makallalarymyzyň başynda daha soňky okuwçylar ogurlukda tutuldy. Bir kanun tek soyunjaklary konfiskasiya edildi atly maglumat gelýär. Şeýle-de bu hepde gadyr gijesinde emläge alynan gülençileriň azatlyga çykarylmagyna garaşylýar diýen atlan çap eden maglumatymyz köp gurrun desçekdi. Hormatly dinleýijiler, sizi hem azatlygyň goýan temalaryna goşulyp öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk Radiosi. Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 1-nji ýylyny çağalar gorumagyň halkara gününe çap edilen gutlugyny türkmen halkynyň nesilleriň beden we uruhy sagdynlygyna, maşgala däplerine, edeb ekramy, adam kärçiligi, pähim paýkasy, zähmete uly ähmiýet berýänligini ýytýar. Şu maksat bilen paýtagtymyz Aşgabatda vilayet merkezlerinde, ähli şäherdir owalarymyzda iň häzirki zaman enjamlary multimedia we okuw tehnik serişdeler bilen üpjün edilen çağalar baglar, mektepler, sport merkezleri, enelerimize we körpelerimizde halkara derejesinde ýörüýtülöstirilen saglyk saklaýyş hyzmatlaryny amala asyrýan ene mehri saglyk merkezleri, köpetdagyň serginjilgelerini, awada milli syýahatçylyk zolagyna bolsa çağalar sagaldyş we din jalyş merkezleri bina edildi diýip prezidentiň gutlugyna aýdylýar. Elbetde Türkmenistanyň döwlet eýçiliginiň näkmetli otunyna şeýle mazmunly maglumatlar kän berilýär. Emma yerli çeşmeler metduwatda edilýän zatlar bilen durmuş hakykatynyň arasynda ören ul tapawdyň bardygyny Türkmenistanyna çağalaryň sosial goragynyň ýyl-ýyldan petelýänligini habar berýärler. Bu ýagda ykdysady krizisiň çuňlaşmagy, işsizligiň ösmegi we durmuşyň gymmatlamagy bilen hassa agyrlaşýar. Emma hökümet kyn ýagdaýdaky maşgalalar görmezlige saryp özüne umag dowam etdirýär diýip adynyň aýdylmalygyny soran Murgaply Mollum Azatlyk Radiosi bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Onsoň Azatlyk Radiosi çağalar gorumagyň halkara güni münasibetli Türkmenistanly çağalaryň hakykatdaky ýagdaýy bilen gyzyklanyp ýurdun regionlarynyň birinde ýaşaýan pensioner ena we Aşgabatda ýaşaýan ýazza ýüz tutdy. İlkinci söhbetdeşimiz Lewap vilayatynyň Galkynyş etrawyna ýaşaýan 67 ýaşly pensioner Zylýhene. Onuň bilen Aşgabatda habarçymyz Soltan Açylowa söhbetdeş boldy. Bizde diýerler çağa rahmetin ulanmaly diýilýär. Şu çağa rahmet o ýerlerinde nähil ulanylýar? Çağalar indi kanikul döwrezir. Malzat bakýarlar, kimiň maly bolsa. Öz mallaryny bakýarlar gidip meýdanda. Başka işe ulanan ok. Şäher ýerlerinden taçka sürdürýär diýilýär. Bizinki owa. Bizde onun ýaly zat ýok. Ýani öz malyny özleri bakýarlar. Owa ýerlerinde çäreler ýetirilýärmi? Prezident gelýär diýip ekidilýär, ýani bayramçylyk diýip o parkda zatda çykyş etmeli diýip ekidilýär, çäre diýilýär da.
Yok, ol yaşları diyeler yani beylekilere ken onun yalı zat yok. Mektepte var, mektepten ek diyeler yorite. Avtobus koyup olar katnayalar. Yani beylek o adamlarına ki onun yalı zat yok. Koçlar gidiyorlar. Yorite avtobus veriliyor. Şu gitmeli şağların atları aydılıyor. Sonra hem tayarlık körüp gidiyorlar. Ne türlü rakitler solarına? Belayata gidiyor. Bir gün de geliyorlar. At sorulan ok mu çağalar? Yok, seyrediyorlar. Hormatly dinleyijiler, Zalykene bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Türkmenistany çağalaryň sosial gorug baradaky söhbetdeşligi Aşgabatly ýazy Amanrat Bugaýew bilen dowam etdirýäris. Amanrat 1-nji ýygyň çağalary gorumagyň halkara güni şu gün münasibetli Türkmen Medeniýeti hem prezidentiň gutlawyny çap etdi. Ikinji tarapdan Türkmenistanyň çağalaryň gorugynyň derejesiniň pese gaçanlygy, çağalaryň hor bolýanlygy barada maglumatlar gelip gowşýar. Şu mesele boýunça pikiriňizi paýlaşsaňyz, eýsem Türkmenistanyň soňky 10 ýylda çağalaryň gorugy nähili ýagdaýda diýip bolar. Çağalaryň gorugy gowdy we aýtmagy men dogry dilim aýlanok. Sebäbi çağalar bir gün verilse bir pese düşýär şolaryň gorugy, sosial gorugy men gözüňde tutýan çağalaryň sosial gorugy gün verilse pese gaçýar. Ýogsa bolmasa Türkmenistanyň bir soňky döwürde çağalaryň bir doguluşy da edilşi garaşdyrylan ilkinji ýyllar bilen deňişdireninde köperilem. Sebäbi şu garaşdyrylan ilkinji ýyllaryndan başlap ýenelere berilýän çağa dogrulygy üçin berilýän pasobiýalar rahatlar kesilip ýa-da ýene özüniň çağasyna seredýän wagtynyň bir belli bir möhletde iş orny saklanýadyna olar aradan aýrylypdy. Toňundan zatlar kem-kemden dikeldildi ýene öz çağasyna öňüne çağasy 3 ýaşaýança seredip bilýär. Şo döwürde onuň iş orny saklanýar. Elbetde tölenýär bir pasobiýa çağa kömek pully bol. Ýöne kömek pulu ady bar. Oňa bir häzirki gypçylykda durmuşyň ýaşaýyşyň gymmatlamagyny çağalara berilýän kömek puluna men bilem oknaýamar boljaklygyny bir gözüňe de getirmek kyn. Bir ýagdaý şäher ýerinde de, owa ýerinde de deňrek bir horoz deňe girýär, ýöne owa ýerinde bolan ýagdaý hasam agyr. Amanrat, owada çağalaryň ýagdaýy näme üçin agyr? Esasında owa yerlerine iş yerleri bar bolan ýöne juda az milletin owary ýaşaýjylaryň hatta bir 60-70% işsiz şonu kemeldi aýdanyňda käbir owarlardan şogo işsizleriň sany görkezdi 80% selden baryp getýär. Sebäbi garaşdyrylan ilkinji ýyllaryndan başlap olar bar bolan zaratlarym owa hozurlyk dargadyldy, kalhozlar, sawhozlar dargadyldy. Mallarçylyk pudo bütünlüğü dargady. Kar versedin haşol paxtadan ekşili şu kalhozlar yatırılandan sonra kärennesine yer berýär diýilip bir paxtaçylykda da aňyrdan gelýän mektep dargadyldy bir güýç ýeteniň kowurly onsoň çağalar istlese islemese de zähmet çekmer bolýar. Goýar şol şeýle bir ýagdaý gözüňe getirer. Hökümet çağalar işletmek gadagany perowada gözükçülük nokoduny punkudyny döredäýsin. O bol çağalar şoňa mejburi atenetine kömekleşmäge ýa-da goňşy bolamyň okuwundan soňra gitdi paxta ýygymyna kömek etýär. Barda men maliýaty marastary men marym iýimle diýseler şoňa da plan sagat bereýin diýseler şu çağalar şonu uly bir syýlyk hökmüne kabul edip işleýärler. Sebäbi gözleriniň ardyna görüp durlar şu öz öýleriniň hozurlygynyň maşgalatynyň juda ýetdi utdy günne ýaşaýarlygyny bir manada haraplap sowmasan şo manadyň öwüni başgalat bilen dorup bolmagyny göz ýetirýärler. Amanrat, eýsem owada ow hozurlygy işsizlik bilen bagly çağalaryň zähmet çekmäge mejbur bolmagy belli bir derejede düşnük güllýärliň. Sebäbi Sowet döwründe de çağalar okuwlar ýatyrylyp paxta meýdanlaryna, gogoçy meýdanlaryna zähmet çekmäge mejbur bolardylar. Eýsem şäherde ýagdaý nähili? Şäherdäki meseleni näme bilen düşündirip bolar çağalaryň ýagdaýy bagtda? Şäherdäki çağalaryň ýagdaýy şeýleleýin seredende owul çağalaryňkydan el hal gowrak ýar bolup görünýär. Onda sebäbi paýtagt, näme burunda da paýtagt uly eda döwlet edaralarynyň jemlenen ýeri bir ýerde wezipeliler bar.
bir yerde uğrun yolunu tapıp halal o haramlık bilen bayanlar var. Bunların sağlar suyuna bir durmuşlu eklen sosyal goru meselesi problemi de yönü. Şehirde de işsizlik yeterlik. Kalıverse de bir aylıklar az üstüne de şehirde bir kaptanında bağlar var. Şu bağlarda da dürlü menzaatlar satılıp dur hasarını beyleki bağırcımlıyım sağası. Şu zatlardan gerkke olayan vakti garip kasar. Bir sağasına dağdımlık alıp vermek isteyen bir sağasını kemsidesi gelen o konusun. Sağaslarım sonra özler düşünmeyenlerin Thomas Kanekulu başlarını yılın beyleki vaktlarım şeyle olayın Thomas Kanekulu başlarını hazırına koça eli iç suğulu bedireli sağalardan ne olur? Onların 2 yıl 3 yıl olup özlerim 10-12 yaşlı sağalar avtoloğun bilen geçip barayakan kaptanından çıkıp soruyalı daima senin yup vereyim mi? Neyse zorsun şunu vereydim. Ya da bağların kolay koltumuna barayan maşinini koyup bağlarda yarım saat 40 minut değilen çıktın. Şun yanına sağlıklar duranlar 3-4 saati. Bireli, bedireli, beylekeli, eskili ya da maşalkalı. Daima senin teker hapeken ol yuvaydım ben. Şuna neyemiz olsun bereydi yerlerde. Şunun şeydi, onun dözmezçiliğe diyen, beriyen de ya da olmasına şu hazır arabalarda atlar ağlattılar bağlarlardan araba sürüyordu sağlar. Şimdi solur ya arabaların bağlardan bir başrakta bu yerde oyup bağlardan köprekli adalardan kaptanına gelip büyüğüne çelle akıtıp vereyim niyeler. Zuda olmasa şu velosipedler, tığırlar var. Yine ben şu rolundan asalım, oturursundan asalım, ben büyüğüne çelle eltip vereyim. Ne emmersen berey diye olur sebebı belli nok kesip plan sever değilse o sonur kımmat gören adam yüze vurmağından korkuyorlar. Ondan şu 5 mandım olsa öylerine kömek edetler geliyorlar. Tersinin şu bağırsamırlan kıyvedi sağlar olsa yurdun avada da Kaspin kenarında çürüdü vilayetlerin en kovverlerine salınan sağlar dinzal şlagerlerine ağayanı dinzalyalar. Bir önü yurttaki sağların umum sanının 15-20%'ını düzeye yankı ağayanı dinzalyalar. Karın sağlar karınca kara unlu dileni kara zahmet çekip özünün öylerinin gudaranının sarhınaylama kömek ediyorlar. Aman radonna şu yurttaki sosyal iqtisadi meseleler, deňsizlik çağaların aglabı köplüğünün gorogunu puza çıkarýarda. Döwlet tarapyndan aýdylýan, döwlet tarapyndan wada berilýän gorogunu umuman bu meselede bar diýilen ilerlemeleri ýalana çıkarýarda. Şeýle diýmek bolýarmy? Hawa men bunu gurrun uzatman tasdik edeyim. Hakikatten hem şeyle göğüne bir yerde yoksun belan koyru başka da bir sağların korkuntu yaşamagam yine gayrım. Türkmenistan özünün konstitusiyasında yaşayan bir sosyal devlet. Özünün rayetlerinin sosyal korunu kepil geçen devlet. Çağanı koruyacak bolsan, odalı bilen on yenasasını korumalı, on maşgalasını korumalı. Şu maşgalanın bir aydal bir değizrep yaşamağına mümkünçülük öğretmesen de bir yerini uzun yerine yetip duran derecede yaşatmasan da şol ertirini kaybetmen. Şun öylerliği ise ertirlik ve yerkem deyip kayga batmaz derecede maşgalan aradasını etmelerinde sağırır biz işleye diye. Onu işleyenim şimdi onun maşgada hasım bir dile getirende de bir katı ağır cümleler. Bir topar sağanız olun sani 10.000 yetken sağırlar belki 100.000 yetken sağırlar. Atenesi yurdun başını işletiyor. Şu yerden bir maşgalatını teyekki koymak için bir 100 zorları iyi verip bir maşgalatını getirmen aradasını oranmıdan başa varıp durun o. Kâda olmasını vilayetlerden gelen esasanım gelin gıyızlar sol. İneler mi Aşkabad'ın köşelerini süpürüyen ya da gidiyen ulu uruşuklarda bir kâbri yenirrağ işleri amal ediyenler ne sol. Türkmenistan'ın vilayetlerinden gelen ayarlar, ineler solunda ovada bolmanını 2 kâsinin 5-6 sağası aran. Şu sağaların şu bağçı ve yenesinin ya da mamasının elinden şon gözükçülüğüne yaşayarlar. Hem de berden barzak şol 5 manat pula garaşıp yaşayarlar. Bağçı umediyen komşu olamına koyup kaydiyanım kan gayrat et. Bir çağama göz kulak bol men büyüç ettiğimden sana da kömek edeyim. Ondan şiyazaylarım yurttul dile getirip boynanmayanım olsa istenlik derecede mealim yağday. Ondan bu yağdayların deninden soğuluk kesip dine bir mahavet bilen durmuşu kulağına ullu emet olan o çağan
gorowna böyle goýup bolany esasy da çağany gorajak bolsaň gorowy başgalarny goramakdan başlamady. Amanrat türkmenni kiçisi bolmadyň ulusy bolmaz diýilýär. Kiçiler bolsa elbetde gorow bolmasa kemalli hakyky sagdyn pikirlenýän sagdyn düşünjeli fizik taýdan uruhy taýdan sagdyn adamlar bolup ýetişip bilmeýär. Ýurda bolsa ýurdun geljegi üçin bolsa sagdyn pikirlenýän sagdyn adamlar gerek. Şol wagtda siz şu häzirki emele gelen ýagdaýyň çağalar wagtda çağgalaryň gorow wagtda bilinýändigini aýtdyňyz. Eýsem şu bilinýän ýagdaýy, şu agyr ýagdaýy düzeltmek üçin siziň pikiriňizçe eger ýazyş hökmünde pikiriňiz sorasalar, gassagly nämeler edip bolar Türkmenistanyň häzirki ýagdaýyna ýa mümkinçilik ýokmy hiç bir zat etmäge? Türkmenistan'ı eğer çıllarını edip işleseler iqtisadi mümkünçülüğe anlayanı bilen maaşını. Sebebin haşından bir sarlı yıl olur. Aydıl suat doğruların zadın gurrunu ediyasmından bir 4-5 yıl olur. Doğruların gurrunu medilen ok. Karavadır diyilen zat tat yok. Dine bir ýagdaýda var. Mesela manada onun doğruları satın alacak bolsaň bir gününden var. Şu işlerini alış-salışını okuduna varıp da men ertir onun doğruları alacaklarını deyip pasportunu yazgı kaydı vermek yeterlik. Dine son 3-4 yılda ne ağına düştü. Sonra düğün kun edilen yanlışlıkların miyvesi şolu. Oturarlarda bir iyil bunun madır, bir vatan madır, bir menden başga da adam ýaşaýandyr diýilen zat ýokdur. Şol dine özün bilmek, gemirmek döwleti sebäbi hemmeti tamamen ýalan bolýany aglabasy dawan adamna ýaşan başgalaryň çağalarda häzir şol jogapkar wezifelerde oturarlaryň köpsi bular şol aralar bilen getirilerler bolsaň muny düzeltmek üçin odaly bilen bir ýurt özüniň kabul edýän programmalaryny parlament programmalary hökmünde kabul etmeliler. Şol kabul edildi şol kanunun yerine getirilişine gözükçülük etmeliler. Ol ýolun bolmasa Türkmenistan'da häzirin her çağalar goramalýarlar, eneler goramalýarlar, yeni näme şeýler, gowy kanunlar kabul edilýän ýaly şolun hiç kanun näli işidinde. Olar deklarasiýa, şu deklarasiýa zarnama bir gerek aýdylýar, agwalýar, iki gerek aýdylýar, agwalýar işidinde bolsa amal edilen şol üçin ýurtda kanuny deklarasiýalar kabul etmekden el çekip işleyen kanunları, durmuşu ilerleyen kanunları, adaletli keldiyen kanunları, hakikati boyun alıp bilen kanunları kabul etmeli. Yerine getirilmek için kara sünnet bir orta sıkmır. Ol sünüm cemiyette bir katı ulu reformalar getirilmeli. O cemiyette olur çemmelen adamı vazifini almak yine gayr boran ok bolmanlar bir sayla etmeli. Bir iyilun kimi saylayanını bilmeli. Ondan cemiyet özünün yurdun konstitusyasına layıklıkta her kim işlemi yerine getirici hükümet var, bir kanun çıkarıcı var, prokuratura var. Bunun vasıtak bolmalı ol. Bırak da garap işli çöp bolunu olunu göre geliyse. Şol üçin cemiyet bir türlü özgörtmeli ýöne gynanmyrdy şoň men Hasan Amalaşyň bolýan gözüňe getirip bilemok. Hormatly dinleýijiler, Aşgabatly ýazy Amanrat Bugaýew bilen Türkmenistanda çağalaryň ýagdaýy baradaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Etem bu mesele boýunça sizden ähli pikir garaýşlar bar. Bize ýazyň, telefon edin. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini ýazgy Hudaýberdi haly bilen söhbetdeşlik esasyna dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Nur Halmehmedow we onuň iznine galan miras. Hudaýberdi ma'lum bolýaly, şulay Nur Halmehmedowyň 80 ýaşda bolýa diýir bolanlygyny ýaşap berilýäni ol şulaýyň aýaklaryna 80 ýaşyny toýlamaly. Şoň bilen birlikde de Goloýda Moskwada sazmyşdoklary Nur Halmehmedow ýatladylar. Umuman Nur Halmehmedow soňky ýyllarda şu internetden belli bolşuna görä türkmenleriň arasynda bir iň köp ýatlanýan adamlaryň birine urulyp barýa. Nur Halmehmedowyň sazy gaýtadan türkmenleriň ýüregini joşdurýan ýaly. Umuman käbir ýagdaýlarda Nur Halmehmedow ýaly sadanna türkmen jemgyýetçiligini nädip dörep bildik diýen soraglar matalya orta. Eýsem Nur Halmehmedowyň beýikligi nämede? Nur Halmehmedow näme üçin gaýtadan türkmen jemgyýetine gaýdyp geldi? Türkmenleriň näme üçin gaýtadan ýüregini joşdurýar? Näme üçin adamlar Nur Halmehmedowden şeýle derejede minnetdar bolýarlar? Şu arada pikirlerinizi paýlaşsaňyz. Bir adaç göňrekden aýtsam, hakykatdan Nur bir türkmen halkyna yaradan tarapyndan berilen aýratyn şahs, ol şeýle bir üýtgeş maşgaladan çykypdyr. Aýdyşlaryna görä onuň ejesi dili süýjü
o hüwdaýdyp bilýän adam eken. Onuň aýal dogany bar. Nuru bilen bilip ösen, nurdan uly, nuru ona eje diýär eken. Şol aýal dogany da şeýle bir şahirany aýal bolupdyr. Nuryň agasy baýdy dutar çalyp bilýär eken. Ol baýdynyň dutaryny diňläpdir. Nury oğlu bilen şol maşgaladan, bir gaty geň maşgaladan ösüp çykan adam. İkinciden hem Allah'ın öz etdigidir, belki takdirin peşkeşidir. Ol bayramallı yetim çağlarının öýüne düşenni şol ýerde bir terbiýetçi bar eken. Onu Olga Aleksandrovna Krichenko diýerler. Ol pianist eken, pianino çalýar eken. Şol aýal Nur Halmammed we soňu bilen Durdy Nurimov kompozitor hem Çar Nurimov şolara pianinoda saat çalmagy öwredipdir. Bütün Ýewropa mektebiniň başlangıç klasyny olara bermek başarypdyr şol aýal. Şeýden bir uly täsirler, uly mektepler gaty ütgeşip geň mekteplerden çykan adam halka öz ukybyny gaýtaryp bermegi başarypdyr. Onuň sazlary ören halka yakyn. Onuň sazlaryny halk mukamlarynyň ehengleri bar. Meselem Tünü Derýany öň professional kompozitorlardan aşyr kuly ulanypdy. Awadan operasynda ony Nur Halmammed ulanypdy. Ýöne düýünden başgaça. Hudaý berdi bagyşla sözüňi öreň. Indi şu siziň pikiriňiz sonuna şu Nur Halmammedim beýikligi birinciden saz senedini umumyň Ýewropa çuňluklaryny öwrenip soňra türkmen sazynyň ötüne gaýdyp gelmegi bilen bagly. Elbette. Sebäbi şeýle bir kompozitor bar. Ol Aram Haçaturyan, milleti boýunça Ermeni Aram Haçaturyan Moskva konservatoriýasynyň professor wagtynda Nuri şol klasyna düşjek bolup çalışýar. Ýöne onuň klasyna düşüp bilmeýär. Haçaturyan gündogorun sadyny, günwataryň sady bilen utgoşduryp bilen bir beýik ussat. Şol usul, şol iki mektebi birleştirmek ýa-da ägir uly iki medeniýeti birleştirmek höwesi Nurda gaty ýer goýanypdyr. Nuri koç şol ýol bilen gidipdir. Öýrem şol maksadyna da ýetip bilipdir. Hudaý berdi. Elbette Nur Halmammedow ýaly adamlaryň mirasy hakyna gurrun edilenini bir tarapdan onuň beýikligi soňu bilen boýnarynýa. Elbette bir ýerde wagtyň hem roly bolsa bardyr. Şoň bilen birlikde Nurynyň şu türkmen jemgyýetçiligini özüne ýol atyş bilen bagly gören kıyınçılıkları, gören kötünçlükleri barada nämçindir az gurrun edilýär. Şu ýagdaý barada sizde bir maglumat barmy? Nury bu belentlige nädip geldi? Ol nähili kıyınçylyklardan geçdi? Mende maglumat bar. Men Nur barada ýatlama ýazdym. Ol öz döwrüne edebiyatda Sunut gazetinde çap bolupdy. Ony soň işledim. Kädirem görýän Nury şol belentlige ölümüň öň ýanyndan gaýdyp ýetipdir. Nur diýýän bir ýetip ýok bolup gitmeli adam eken. Ýöne şondaky bolan ütgeşik zekin ukyp şonu gorapdyr. Bir Allah şonu gorap saklapdyr. Nähilidir bir gudrat bilen gorap saklapdyr. Şol gudratam Nura diýerlik berip ony şu uly ýola getirip bilipdir. Bir gaty geň onuň durmuş ýagdaýda geň, soňky çağalygy gaty agyr ýagdaýda, hatda şol Bızalarvadan çağalar öýünü bolanny şol öýden çykyp gaçypdyr. Ol nire gaçýanyny bilen ok ýöne ägir uly içki sınçylykdan, ägir uly içki basyşdan halas bolmak üçin ol şu ýerden çykyp otlarny gaçypdyr. Onuň gitgidäme gaty ahmal eken. Ýöne nähili bolsa bir zekin bolan adamy, bir zekin bolan kuýbu bolan adamy haýsydyr bir gudrat gorap saklaýar. Inni Hudaý berdi. Siziň pikiriňizçe Nur Halmammedowyň mirasy şuň kugyny türkmen jemgyýetçiligini nähili öwrenilmeli? Nädip türkmenni ýeni nurlary ýetişdirmek üçin Nur Halmammedowyň dörejiligini nähili çemeleşmeli? Şu arada pikirleriniz barmy? Bar. Men öňrek Türkmenistanyna bolan wagtymda türli farlyň bir ýegen bilen gurrundaş boldum. Ol dutarçy ogul filminde baş rolda oýnaýar. Şonuň bilen Nur Halmammed barada gurleşdik. Ol dutarçy onuň asyl käri. Nury ýaly kompozitor ýetişdirmek üçin owaly halk sadynyň çykmagy gerek diýär. Şol kompozitoryň saz çalyp bilmegi gerek, ýagny sada düşünmegi gerek türkmen sadyna. Ikinciden, iň ýokary medeniýeti, iň ýokary mektebi okap utormagy gerek. Ol Moskva konservatoriýasyny gutarpdy. Moskva konservatoriýasy bolsa, dünýäde iň ýokary okujaýlarynyň biri hasap edilýärdi. Eger şol mektebi geçip bilse häzirki ýaşlardan biri, ol bilen milli sungatdan ösüp çyksa, soňra ören ýokary professional kämilligi
sapagy, ören ýokary professional mektebi geçip bilse, şol mektebin talaplaryna jogap berse, şondan soň ol nuru ýaly eser döretip biler diýip pikir edýär. Hormatly dinleyijiler, Pragada ýaşaýan türkmen ýazgy Hudaýberdi Haly bilen meşhur türkmen kompozitori Nurhal Mehmedov baradaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Şunun bilen hepdäniň zeminiň soňuna geldik. Ýene-ki efir dostluklarymyza senli hoş saglykda galyň. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.